Спортсменler vardı devletçan yaşamarazdı pehlivaniyet saqqallıdaatlı Türkmen söwüşçisi Döwletjan Ýagşymyradowyň uzak wagtdyr habar almaýandygy barada maglumatlar ýaýrady. Döwletjan Ýagşymyradow 1989-njy ýylyň 20-nji maýynda Türkmenistanyň Türkmenabad şäherinde doglan bolup, professional MMA garşyk söwüş sunugy boýunça türgendir. Yeňil agyram derejede çykyş edýän türgen öz spor karýerasynda UFC we PFL guramalarynda möhüm üstünlikler gazanyp, halkara derejesinde Türkmenistanyň iň meşhur söwüşçileriniň birine öwrildi. Türkmenistanyň meşhur MMA söwüşçisi Döwletjan Ýagşymyradow Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna soňky söwüşinde ýeňiş gazanandan soň öz ýurduna gaýdyp gelip, dürli çärelere gatnaşandygy öňe sürilýär. Maglumatlara görä Ýagşymyradow may aýynda Türkmenistanda özüniň esaslandyran kolbasa we et önümlerini öndürýän tehiniň açylyş dawarasyny geçirdi. Ýaşullaryň hem bu dawara gatnaşmagynda ol gyzyl lentany hut özü kesdi. Açylyşdan soň bolsa, halk bilen duşşan türgeniň adamlara muht kalbasa paýlandygy hem aýdylýar. Dawara gatnaşanlaryň berýän maglumatlaryna görä, bu çäräniň iýisi Ýagşymyradowy näwelli adamlar tarapyndan paýtagta alınıp gidilýär. Bir hepde geçenden soň bolsa, Döwletjan barada halk köpçüligine täze maglumatlaryň ýaýramandygy öňe sürilýär. Sosial ulgamlarda we sport janköýerleriniň arasynda meşhur söwüşçiniň ýagdaýy barada dürli soraglar ýüze çykýar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň PFL web sahypasyndan belli bolýaly, Ýagşymyradow şu ýylyň 31-nji iýulynda New York şäherinde Angliýaly Semyon Pavel bilen geçirilmegi meýilleşdirilýän söwüşe gatnaşmagyna garaşylýandygy aýdylýar. Şol sebäpli hem onuň ýagdaýy we meýilleşdirilen söwüşe gatnaşyp gatnaşmajakdygy köpleri gyzyklandyrýar. Ýagşymyradowyň özü ýa-da degişli edaralar tarapyndan bu mesele boýunça resmi beýannama berilen ýagdaýynda köpçüligiň arasynda dörýän soraglara jogap bolar diýilip garaşylýar. Özüni hökümet diýip atlandyrýan jenaýetçi topuryň halkyň arasynda meşhurluk gazanyp başlan, halkyň ünsüni özüne çekip bilýän Türkmenistanyň watandaşlaryny dürli bahanalar bilen ýok etmek ýa-da bekanun jenaýet jogapkärçiligine çekmek ýaly usullar ulanýandygy barada dürli pikirler öňe sürilýär. Milli Halas etiş komitetiniň düýbün tutujularynyň biri bolan Merdan Muhammedow hem tarapdarlarynyň aýtmagyna görä, halka kanun döwlet gurulşy barada ekranlaryň üstü bilen gije gündüz düşündiriş işlerini alyp barandygy we halky habar etmäge çalşandyk sebäpli Türkiýe Respublikasyndan gizlin ýollar arkaly alınıp gaçyldy. Merdan Muhammedow Türkiýe Respublikasyndan gizli ýagdaýda ogurlandy. Onam hemmäňiz bilýäňiz, bugün biz Birleşen Milletleriň öňünde ýürüýte şu problemalary aýtmaga geldik. Şeýle hereketler kanun dälde türkmen resmiler tarapyndan açaçan jenaýet işlenýändigini suwd edýär. Indi bolsa Döwletjan Ýagşymyradow hem şunyň ýaly bir kanun hereketleriň edilmegi meýilleşdirilýärmi diýen uly sorag alamaty halk köpçüliginiň öňünde ör boýuna galdy.